Тимофей Егорович Сметанин min bäyem bir doýdulagym bolar. Onda kini bu ayar ületin, ologun, aýymylaryň entirehgir seňärer bolanman çinçer ulaga kinini talarga sorumludum diýip goýap. Iti kagmatdan bu kini hurriýan kaldyrbyt aýymylaryň bardan garete poeziýatyn dagana, prozatyn dagana, dramatyn dagana bardan agan, ırıtan ondan nik çinçiye ırıta sorumlu bollakyna etini bardan toluru bildirilmedi. Ondan bilen kemge bu Timofey Smetanyan aýymylarynyň kineler ullar bolulur. Aspatylga kolobur. Yegor Çerin seheninen akalı usuran kine köröçü Jüligar taksybuta. Ruslan Tarkovskay bu soldat sürega diyen me usuran kinostan keňegiga taharda. Итенне bu fotoru keminen Timofey Smetanyn bir biller göster Ulagutonna Nurgun dramatyna eme usuran kine köröçü Jüligar taksary turar. Inetden bihige bu haka literaturatyn, haka kinetin heňeräçiler, taptaçylar eline kötehebit. Ondan Timofey Егорович Smetanyn bädin bu hüddah kılgas olawar. Literatura bary görüňler taharylakdyk üleläbit bädin türebit literaturatyn ügüs elbaq bu ütegennäh aýymylarynyň baýypyt bir çaqçı talannaq wonna jagylqay hurriýatçynyň bolar diýip